السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك حبيبنا شفيع المذنبين سيدنا وسندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Beyik pek Allah tebaraka ve teala hemmeğinizin taat-ı ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Huda için oturuşuklarınızı ve muhabbetlerinizi, tamam duayı hayırlarınızı, günmögün hefte ve hefte, geceler kıyskalıp bariya, hava kızgın olup bariya, Hudayın rızayeti, Resulullah'ın yaşayışı, gözümüzün nuri rahmeten lil alemin Muhammed Resulullah'ın şirin yaşayışlarından, mübarek derslerinden, periştelerin şirket ediyen meclisi deyip de gelip şirket etmek elbette olağan nığmat nasip ettiğidir. Nığmat diyerleri baqa qadrın milk bolyanlar. Nığmat diyerler üstünden sallantıqa qadrın bilmesizlik, olağan mahrumluktur. Fırsat diyerleri, nığmat diyerleri şugullim görün, yazın günü adam mesela çöle çıkıp oturuşakta olsa, oğlunun şoğı bilen, dost yarı bilen, şugullim bolsa da yeni bir aydan, 2 aydan ol qayrağa şeýin çıkıp oturup bolarmayın, bolmaz. Yerde ot da yok, yine 3 aydan, 1 aydan, 2 aydan, ya otursan da yüzüne kızgın yel vurup yüzün yakar. Belli bolýa, her zadın vakti var bolmaly. Her zady özünün fırsatını, vakti baqa qadryn bilip bolýan bolmaly. Vakti geçenden soňram ahwakyň peýdasy ýokdur. Oňa bir fırsatlar, bir meclisler, Resulullah'ın yaşayışı ağdalıp tuqa, bir insan keyif edip, diri adamın bu ölüğün ruhu şat bolup, lezzet alıp oturmak, olağan nimettir. Düýbünne bolly bir meclisin ya daşynne bolly, ona fark etmer, nisip etmek gerektir. Nığmatın qadrını bilseniz, otursanız, nığmatın qadrını bilmedik, öýde hor bolar. Hulasa, geceler günmögün qysgalyp barya, öýlelerine yarım saat, 1 saat istirahat edip qaydy bermeli. Uqtutyan bolsa da, qyn bolýan ne bolsa, men ilim eşitjek, ulumi diniden habarly boljak, Huda yo peýgamber we öz saadetimiz dünýä we ahiretimizde gerekli adamyzdan habarly boljak diýip, öýlenki Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sünnetlerinden öýlen qyşarmak, uqyn tutmasa da yarım saat qyşarmagy akly uqu diýäler. Keyif edip yarım saat, 20 daqiqa, 15 daqiqa da bolsa istirahat edip, ohan bäri klasa gaşyn, tefsiri, Resulullah'ın yaşayışına gaşyn qaytmak elbette durşuna ibadatdır. Geleyliň Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek, şirin we dertlere derman görürüňlerine. Ey mümin, musulman dogallar. Allah Ta'alan in aziz ve muhterem ve şerif ve kerim söyün bendesi, yerde ve göğünde Ahmed ve Muhammed aleyhissalatu vesselam, Hatemul Enbiya vel Murselin,
Seyyidul kainat bolan, insanlığın behteri ve mehteri olan, rahmeten lil alemin olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Allah Teala şonu bitin insana ulgu edip, nemune edip koyuptur. Resulullah'ın güler yüzünü görün, daimen güler yüzlümüştük. Qahar yutiyalligini görün, pesperligini, özünü kiçi tutup, sahabalarının arasında saylanmancık gülüşüp oturuyalligini görün. İçerisine daşarın qaharını dökmeyalligini görün. Ve içeriğin qaharını daşarık dökmeyalligini görün. Bitin insanlara mehabbetini görün. Hatta Ebu Leheb yanak üstüne kummuyup duran adamları da gülür yüz bilen savup duruşunu görün. Nezafatını, arasallığını görün. Dehret ve kusul evretiyalligini görün. İnsanın içini daşını arasallıyallığını görün. Peygamber deyip halkın sadakasını, zekatını üyüşürüye deyip de özünü olukon apartman salmağını, dünyanı ep berip, dünya buluşmanı geçip gitişini görün. İnsanları heyranı koyup, özünün müdiriyeti ve akli ve hidayeti ve şucaati bilen, bitin kafir ve musulmanı heyranı koyan, ol buzurkvarın zindigi namasını görün. Cediden musulman bolayan adamların, qıyısqacık, näme sebepli musulman boluşunu görün. Dünya boyunca uluqan ya xanande ya ruznamenegar ya yazıcı ya öktü yazmanı ve keplemani uluqan soqan gula musulman boluşu nämen üstünü düğünü okuydan görün. Köpsi Muhammed Resulullah'ın şucaati ve Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın qavi mudiriyeti ve ilmi ve ma'rifeti ve şu zamanı düşümsüz insanları özünün risaleti yeten yerini bitin insanları bir kelimen eteğini tamam adamları la ilahe illallah eteğini ağzı birlikte saklayışı kan adamın musulman bulmağına sebep oluşunu bir gör. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qavi mudiriyeti ve batırlığı, şucalığı men musulman bolmağıma sebep boldu deyip de dünya boyunca pakşetiyeli özlerinin musulman bolmaq sebeplerini bitir bir Hatemul Enbiya ve Allah Teala'nın aziz ve muhterem eden insanı bolansan da ve şol muhterem beyik insanı eğer insan hususan musulman zindigisini yadından çıkarsa xor bolli. İl günümüz gözdak görün. Medersesi kemmi, danışgahı kemmi, savatlısı kemmi, bilimlisi kemmi, daruhanesi kemmi, düktörü kemmi, pezişki kemmi, nämes kem camiamizin. Barq sugazi kemmi. Onu da insanlar günmegün hanavadırla dargap, günmegün insanlar dünyadan yadap bariya, günmegün dünyadan qajip bariya adamlar. Hala karment bolsun, hala şahsi olsun ya işlep veren karger ya soğutlu savatsız, bilimsiz, pulsuz yok. Hemmik dünyadan yadap bar ya. Näme kemçiligi var insanın? Kemçiligi Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışından daşlık ve bil ahira insan zindigiden yadamağı, zindigisinde qaranqılıklara duçar bolmağı, hasta bolmağı, dünyadan bidar bolmağı. Resulullah'ın yaşayışından çıkmayın. Geçen hafta vade verdik. Bir mevzu kalıptı geçen haftada. O da näme? Nasihat görürüňi. Nasihat etmek. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem canımız, malımız, oğul gıydımız, enatamız fedası olsun Resulullah canın. Ey nagat kamilleştirilipdir şoň üstünden din. Mawzuumuza geleyli, öz gurrunumuza geleyli. Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam nasihat bilen bir nefer utandırmaň da parkyny açyklap gidipdir. Pak dinimizde gümmer yammar urrun yok. Bir nefer utandırmak, bir urrun nasihat etmek öz başına bir urrun. Peygamberimizin öýdi bu barada aýdan sözlerken uzak boljak bir däne Resulullah janyň ahlagyndan aýdyly şu barada. Hacı dädele
mescide gelýärler. Haja giden, mollajan, kelläňde bör goýup halkyň din ulgusy bolup beren we kepläp duran. We mescide gatnap mescidin jemaatyla. Ey türkmen imanly dogalla. Eger sogap diýen bolsak, Hudaý peýgamberin razyçylygy diýen bolsak, Hudaý üçin kulak atyp amal edýeli. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam sahabalaryndan bir zat eşitende märekaň arasynda çağırıp sen näme beýtýäň? Sen utanmaýanmy? Haya etmeýänmi? Hyjalat çekmeýänmi? Diýmeýänmiş. Ulamalar ahun mawlulu bilýändir. Peýgamberin kän sözü var. Ma balu ahadikum diýänmişdi. Ma balu ahadikum. Beter kän şu peýgamberin sözünde. Yani näme? Yani işi. Sahabalaryndan bir gurrun eşitdi. Sahabaların üýşürip minbere çykyp, näme sizden şiziremen gurrun eşitýän, näme beýtýäňiz siz diýip, uly millete bahamay diýänmişdi. Şol adam da öz geregini alar ýaly. Şol işi edýän, we şu kifi aýtýan adamma da iştiba iş edip be, şonu märekaň içinde ýüzüni çağırıp utandyrmaýanmışdy. Kim? Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peýgamberimiziň zamanynda bir talak gurrun bolupdyr. Talak erheleň arasy açylmagan gurrun. Ki bir nefer talak diýen bolmaly, ýene heleň alýan bolmaly, ýene talak diýen bolmaly, ýene pesallym, ýene öwrüwallym diýen bolmaly. Aham peýgamberimiz sahabalaryny üýşürip aýdypdyr. Ma balu ahadikum yal'abu bi hududillahi azza ve jalla yaqulu qad talaqtu qad raja'tu qad talaqtu qad raja'tu kaza fi sahih ibn Hibban. Näme men eşitýän sizden nipdir Rasulullah jan. Qur'any maskhar edip, Hudaýyň goýan hattyny maskhar edip, talak Allah'ın bir goýan hattynyň biri, onu oyun tutunup, men talak berdim, ay irinden pesallym, ay men talak berdim, ay men pesallym diýip näme beýdi diýipdir. Hudaýyň dinini maskhar etmäň diýipdir. Hatta şol adamy da märekaň arasynda çağırıp, sen utanmaýanmy, haya etmeýänmi, hyjalat çekmeýänmi diýip öýde aýtmaýanmış. Başka kişide utandıracak bolsa icazə bermeýänmişdik. Biz geçen hefte gurrun murazy bolly, musulman doganyňa gowyny irade edmeli, musulman doganyňa nasihat etmeli, yo men nasihat etýän diýip de bir nefer utandyrmaýly. Bir neferi utandyrmaýly. Hudaý üçin iltimas edýän hacı dädelerden, Hudaý üçin iltimas edýän olaqan türkmen agalardan, hususan owalardaky mescitlerde, şähriň içindäki mescitlerde. Göreýliň men bir misal kamyl bolsun, gurrun kamyl bolsun. Geçen heftede wa'de berdim, 2 gurrun aýdyp tamam edip o Rasulullah'ın ýaşaýyşyna girdi. Qila li ba'di salaf atuhibbu an yukhbiraka ahadun bi'uyubik? Faqala in kana yuridu ayyubihani fala. كذا في رسالة ابن رجب الحنبلي. Hazreti İmam Azam Ebu Hanife ýanyk şuňyr alim adama aýdylypdyr. Saňa bir nefer aýbyňa aýtsa begenersiňmi, begenmersiňmi diýipdirler. Ebu Hanife ýaly diniň sütüni bolup beren ulaqan bir öwliýa alim adamlaryň birini aýdypdyrlar. Saňa bir nefer aýbyň aýdyp dursa begenersiňmi diýipdirler. Ol näme jogap beripdir? Halk on kefini kulak asıp berildigini bilýär-da. In kana yuridu ayyubihani fala. Halkyň arasynda men utandyrjak bolup aýtýan bolsa, şoň nesihati gerekkä maňa diýipdir. Aňragyna saklasyn bilýän zadyny diýipdir. Berekalla, hak gurrun aýdypdyr. Din gurrun aýdypdyr. Saňa maňa nesihat aýdypdyr. Saňa maňa ders aýdypdyr. Mescidin ağdında ya mescidin içinde ya eyvanına bir beter mescitlerde bolýan ýagdaýy. Ya sendeliň üstünde, miziň üstünde otyň, hamany bir neferin aýbyny görýän, "Hay, sen meniň bolmaýar, näme sen beýtýän" diýip utandyrmak dogry da däl. Şonda sogaba ýok. Eger sogap niýet bilen aýdylýan bolsa. Ay özüň bilýän, men saňa nasihat diýip aýtýan, sen edersiň, etmeseň etmersiň. Sogaba ýok şuurunda. Şu nasihatta sogaba ýok. Hudaýyň rizaýaty, peýgamberiň dinamyny söýmeýe.
Näme etmeli? Baryp ýanjazyna ýanyndakyları da belletmeliler. Forsatyň ýerine gezmeli. Bir howlukmançyk bir wagt köklemeli. Şoňa ogrynça sataşdyň. Sen namazda şu işler edýän, ýa sen sepde şu işler edýän, ýa sen öýüňde ýa daşarda bir şu ýagdaýlary edýän, şonu etmesen gowy boljak, onu ahulle şey diýä, mollaly şey diýä, kitapda şey diýä, oham o barp oturanda da ýanynda oturallyň ýanynda da ýene de agdama. Men onu aýtdym onu molla, o sofa aýtdym men, ol börekli mesjide gelip berene aýtdym men, näme etdim men dip olaň arasyny da aýtmany da ijady ýok. Fakat Huda için nasihat diýen bolsaň, şoň ýola gelmegini isteýän bolsaň, özüň Hudaýyň oşo ýanky adamyň arasynda galsyn. O da fakat şoňa ýüregiň ýanyp. İmam Azam Ebu Hanife ýaly adam aýdypdyrlar, saňa bir zat aýdylsan, aýbyň aýsala näjire bolýan? Aýbyň aýdylsa gowzatda, men utandyrjak bolýan bolsa, aňyrrakda saklasyn diýipdir. Aýtyp bermesin maňa nasihatçyny diýipdir. Aýtjak bolsa maňa halwatda aýtsyn diýipdir. Berekella, hak gurrun diýäler şoňa. İkilenci gurrunde Rawa ibn Asakir, ey mümin musulman, hususan Türkmen dogallı. Huda için şunu öyle bir nasihat. Huda için eşittireyliğin işini. Beterde yen aydin molla, börkli, sofi, hacdade, mescide gatnap berildi. Anna unasan şaribul khamra. فكتب عمر الفاروق رضي الله عنه إلى أبي عبيدة رضي الله عنه أن يجلدهم وكان الناس عيروهم فاستحيوا ولزموا بيوتهم فكتب الفاروق رضي الله عنه إلى الناس لا تعيروا أحدا فيفشو البلاء فيكم كذا في رسالة ابن رجب الحنبلي. Hazreti Ömer'in zamanında bir yurtta bir neçe jawan oglanlar araq içipdirle başlan. Allah Taala haram eden araqyny içipdirle. O şu yurdun hakimi ki Hazreti Ebu Ubeyde demişdik. Hazreti Ömer'e nama yazıptır. Kan jawan oglanlar we men näme deýinipdir. Hazreti Ömer nama yazıptır. Ayyajlidahum şolaň hemmesini şallaq wurdypdir. Aham bulara şallaq wurlypdyr. وكان الناس أيروهم. Sonra adamlar ol araq içip şallaq wurlallary mollasi ya sofisi ya şu mescide gatnap bereni ya beyliksi utandyrypdyr şol adamlar. O siz şeýtdiňiz. Hazrat Ömer nama ýazdy, size şallaq wuruldy dip zor şu wurunlar agzalypdyr. Oham ol jawan oglanlar da öýden çykmany, mescide barmany galypdyr. Näme barsa awy azal dilbamışda Hazrat Ömer nama ýazypdyr. Şol hakime şähre barda adamlara jar çekdi eşitdir diýipdir. Fakataba Faruq radiyallahu an la tuayyiru ahadan. Bir neferiň ijazasy ýok, bir nefer utandyrmaga. Hatta ara xora şallaq wurlypdyr, şonu utandyrmany ijazasy ýok diýipdir. Inde meýlek bir nefer utandyrda maňa bir habar beriň we medep ederin onu diýipdir. La tuayyiru ahadan fayafshu al-bala'u fikum. Utandyrmaň diýipdir. Utandyrsaň öz maňryňdan çykypdy özüňde bir şerzürek bir teleke pasyk bolama diýipdir. Gen görüp alyňa gelamasyn diýipdir. We birde Hudaý afet iýeramasyn diýdigi. Din wurruňy. Hakykat diniň nasihat açyk ýol bilen aýdýan ak ýol şi. Biz gurrun keseyli geçen hafta wadaamyşydy. Nasihat etmek diýdigi, ýüregiň ýakyp aýtmak diýdigi. Oň ýoly aýdasyn gelýän bolsa, sogap niýetiň bar bolsa, utandyrman aýtmaly. Ýeke özüne aýtmaly. Hudaý üçin aýtmaly. Oha men oňa aýtdym onu diýipde, gelip ýoldaşlaryň ýanyna, jemaatyň ýanyna da aýtmaly däl. Şo garşyna galsyn etmeli. Öz din gurrun, dünýä gurrun bolsa, tarafy utandyrmaga ejazamy da ýokdur. Hudaý üçin sogap diýen bolsa, ahiratym diýen bolsa, Hudaýyň rizaýaty diýen bolsa, eneş açyk gurrun dinimizde. Enna gelelin Rasulullah aleyhissalatu vesselam insanlaryň iň batyry bolan, şujai we dinine gaýratly bolan Muhammed Rasulullah aleyhissalatu vesselamyň ýene bir ulaqan padşahlaryň dünýä boýunça bir qadimi terin keşwerleň biri, qadimi terin memleketleň biri, o da kim? Haýsy Mesir.
Mesrike Hazreti Adam'ın deslapqı. Hazreti Adam ala nebina aleyhissalatu vesselam şoň oğlanyň şoňunyň da şu taýda ýaşap başlan ýeri. Mesrike soňralaryna Firavuniň ýaşan ýeri. Firavuniň hemmämiz bilýär, Ramses Firavuniň ulkan hukumet etip ýaşan ýerleri. Mesrike bir gapdaly derýaýy Sorx we bir gapdaly derýaýy Sefit, bir gapdaly Mediterana, bir gapdaly ulkan Kulzum derýasy we ortasyndan Nil su aqwaty, ýani beter bir ýaşyllyk, baglar köp, hasylxiz ýer. Miwoli, bagly, ekrançylyk kan bolýan ýer. Mesrike içinde ýaşap bilen adamlary hoş geçirmeklik bilen ma'ruf millet. Padşahlary we adamlary hoş geçirmeklik bilen ma'ruf millet. Yer ýurtlarda ekin-tikinne beter bir gowy yer. Fiha 4000 matna ve 4000 hammam ve 400 malhal lil muluk. كذا في حسن المحاذرة في تاريخ مصر والقاهرة. Şu wagtda Peygamberin zamanında Mısır'da 4000 tane ulkan apartman varmış. 4000 hammam umumisi varmış. 400 tane de ulkan tefrigah, bir gülşülyen, hoş geçirilyen yerli varmış. 400 tefrigahı, tenezzuhgah, hawan açılmağa var, ulkan jaýlar salynan yermişdik. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlaryň batyry Hazreti Hatip diýen 41 ýaşyndaky jawallygyny bişirip geçiren 41-nji ýaşy ýeten sahabasyna namany ýazyp muhr basyp Hazreti Hatip radiyallahu an Misra gaşyny guratýar. فلما انتهى إلى الإسكندرية وجد المقوقس في مجلسه يشرف على البحر فركب البحر. İskenderiye varıptır. Mediterranean, deryayı Mediterranean, Ak deryan düýbündäki bir benderi şäherliň biri, bir sahili şäherliň biri, Muqawqis, Mesriň padşasy şonnamışdyk. Gow hawaly ýerde oham baryp görse Muqawqis, Mesriň padşasy deryan üstüne awant duran bir apartmanyň üstündemiş. Etegi boş, üstü deryan üstüne awant duran, deryan ýel ösenine beýik ýerde padşa da şoň üstüne eýwanyna köşkünde oturanmış. Bir awadan ajibi suratyna bir bejerlen sahtmanmışdy. Oham deryan minip Muqawqisa gaşyn ograpdyr. Belli bolýar mahul deryan içinde eskele ýalydyp öwrak süýşürilen bir geň atmışdyk. Aham deňesine baryp Hazreti Hatip 41 ýaşynda Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın şagirdi, qalbi imandan doli, we ol Muqawqisyň şowkatine gözün tikmeýän, oň sahtmanyny gözün tikmeýän, oň padşalygyny gözün tikmeýän, ýüregi imandan doli baryp aýtjak gürrüňleri bar oň Hatipdan çylym. Ey mümin musulman, bir üçdäne tükany bar, bir kiçik owaň hanynyň ýanyna baryp gürrüňleri ikimiz aýdyp bilersizmi? Bir kiçik owajoň 20 owaň hanynyň ýanyna baryp keplep bolarmy? O da paňkyryp güp berip aňyrsyn bakıp oturan bolsa. Meger Hazreti Hatip peýgambermi? Hazreti Hatip peýgambermi? Peýgamber dälki Rasulullah'ın şagirdi ýöne. Ashab-ı kiramlaň biri. Bir mümin musulman adammışdy. Bir owaň şähriň hakiminin ýanyna baryp keplep bolarmy? Ulkan sahtmanlaryny göz tikmäni, döwründäki nigahwallary, derballary we saklap bölülleri göz tikmäni, günji baryp 200 baryp aýtjak gürrüňini aýtmaly namany täwil berip, iman mahaby bendelerde, imanny işte gör Muqawqis bilen oklaşanyny gör. Muqawqis padşa bolup kepleýär, Hazreti Hatip da Medine-i Münewwereden ugran 41 ýaşyndaky sahaba Muqawqisa tikelep berýän jogabyny gözdi. Aham barypdyr. Ol beýik köşkünde eýwanyna oturanmış. Aýdýan görüňüm,
dünýe boýunça taryhy kitaplarda Husnul Muhadara Misri ulamalarının birinin ýazany Celaleddin Suyuti'nin ýazan kitabyna Husnul Muhadara fi Tarihi Misr we Qahire diýen kitapda dagygan şu görüňler bar. Aham Muqawqis eşare etipdir, getirnamany dipdir. Düşündiripdir da Hazreti Hatip bir nama wa amanat ba elinde diýip. Aham ýanyňky okuýan nädipdir, okuýdy bir namany. Açypdyr, okuyupdyrlar. Bismillahirrahmanirrahim. Min Muhammed abdillahi ve rasulih sallallahu aleyhi ve sellem. İlal Muqawqis azimil qibti. Selamun ala man ittaba'al huda. Fa inni ad'uka bi di'ayatil islam. Aslim taslam. Ve aslim yu'tika Allahu Ta'ala ajraka marratayni. Fa in tawallayta fa inna alayka isma ahli al-qibti. يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Beyik Rahman Rahim Allah Ta'ala'nın adı bile. İyi verilen kitap ve nama Muhammed aleyhissalatu vesselam Allah'ın bendesi ve Rasulundan Misrin adamlarının ulusu olan Muqawqis'a gaşin iyi verilen nama. Ak yollaki insanların hemmesine men taraptan salam olsun diptir Resulullah can. Ey Muqawqis, ey Misrin padişahı, seni İslam çaqılığına çağırıyan, yani kelime-i şehadata çağırıyan. Ey Muqawqis, Müslüman mol. Gönönörsün, dünya ahiretin abat bolur. Ey Muqawqis, Müslüman mol. Allah Taala sana iki esse, du beraber iki esse sogap berer. Hem öz sogabın, hem kän milletin Müslüman bolmagyna sebep bolarsyň. Fa in tawallayta fa inna alayka isma ahli al-qibti. Ey Muqawqis, emma padşalygyň ellerini giderim qadip gorkup da kafir bolsaň, uly milletin günäsi sen boynuňa bolar hadipdir. Muqawqis'ta Mesihida. Ey Mesihiler ve Yahudiler. Meger Allah bir diýmeýäňizmi? Menne Allah bir diýen şoňa gelin diýipdir. Allah'dan başga halal we haram diýen bilmäýliň diýipdir. Allah'ın gapdalyndan ýene bir Allah'a şerik goýmaýlyň. Bir beýik Allah diýmeýäňizmi? Gelin ortağa diýipdir. Eger ýene de iýdiňize öwürilip de ak ýoly gelmeseňiz, bile musulmandyr diýip nama tamam boldy. Muqawqis keplemani durupdur. Hatip cevap vermani durupdur. Berekallah. Allah razı olsun o bendelerden. Aham Muqawqis bir neçe sorak jogapdan soňra aýdypdyr. Şoň obasy kowmy musulman boldymy diýip, yani Mekkeň adamlar. Hatip radıyallahu anh cevap beripdir. Yok. Oban adamları, Mekkeň adamları onu çıkardılar. Muqawqis aýdypdyr. فما له لم يدعو على قومه حين أخرجوه من بلده إلى غيرها. Hak peygamber bolýan bolsa, näme diýip dua edip, şol owan adamlaryny helak etmedi diýipdir. Çıkarallarına çıkıp uğra berdi Medine'ye gaşyn diýipdir. Hazreti Hatip kepläpdir. Fa İsa ibn Meryem teşhed ennehu Rasulullah. Ey Muqawqis padşah, Hazreti İsa'nın hak peygamberdigini bilýärmi diýipdir. Anan ýany diýipdir o da. فما له حين أخذه قومه فأرادوه أن يصلبوه إلا أن يكون دعا عليهم بأن يهلكهم الله تعالى. Hazreti İsa'nın daraşşak bolup Yahudiyle qowlanna näme diýip şolary beddua etmedi diýipdir. Näme diýip şoly helak bolsun diýip beddua etmän asmana gaşyn uçup gitdi diýipdir. Şolary helak bolsun diýip Hazreti İsa dua etdimi bedduany? Etmedi diýipdir Muqawqis. Muhammed Resulullah da beddua etmedi diýipdir. İdinden kepläpdir Hatip, ikilenci kefi. Ay bir gurrun aýdypdyr, ay bir gurrun aýdypdyr. Muqawqis dursun ikimide ders. Oham aýdypdyr, ey Misrin padşahy diýipdir. İnnehu kana qablaka raculun yaz'umu ennehu ar-rabbul a'la. Ey Muqawqis diýipdir. Bilýärmi diýipdir. Senden 2000 ýyl önçäk Misrin bir Firavun Ramsis diýen padşahy bardy diýipdir. Özüni Hudaýmy qadyp gark bolup, bıgıdıp, boğulup, suğun içinde helak bolup gitdi yadıma düşýärmi şu padşah diýipdir. Berekallah Hatip.
Qadim Misr'in bir padşahı geçti, men Huday deyip biren. Halkı ödüne secde ettirip geçen, sen yerinde oturan bir padşah geçti. Bilýän şol adamın geçenini, Firavun Ramses'i dowwum diýen insan nipdir. Bir killitir suw içip, boğulup dünýeden helak bolup gitmedimi diýipdir. Peygamberimiz aýdýar-da, "Wal gariqu şehidun." Suda gark bolup ölen adam musulman bolsa şehitdir diýär. Firavun şehit diýip bolarmy? Bolarmy? Bolmaz hiç wagtda. Nejis adamdan şahadat boljakmy? Ola kafir bolup geçipdir. "Wal gariqu şehidun." Rawahu İbn Majah ve Abu Davud. Peygamberimiz aýdypdyr, suda gark bolup bir adam ölse, derýada ýa suda gark bolsa şehitdir diýipdir Peygamberimiz. Firavun şu derece barmy? Derece. Şodur şuna Kur'an-ı Kerim'de var. Ölenin ruhu cehenneme gitti diye. Aham Hazreti Hatip aýdypdyr, ey Muqawqis. On tikije kefini öde. Senin önçak bir zaman şu yurdun padşahı geçti, özüne Huday diýip aýtýardy. Huday onu tuttu helak boldy, o cehenneme gitti, bilýän däm şonu diýipdir. İkilenci tike aydan kefi. Fa'tabir bi gayrika ve la ya'tabir gayruka bika. Ey Muqawqis, sen şolardan ders al, halk senden ders almasın diýipdir. Senin soňra da gurrüňleri bolar ha diýipdir. Senin soňra da gurrüňleri bolar ha diýipdir. Berwaş 1400 ýyl soňra türkmenin içinde gurrüň bolýardy. Muqawqis kafir bolup dünýeden geçdi diýip. Ey Muqawqis, senin soňra da bir zamanlar bolup Muqawqis kafir bolup geçdi diýip senden ders almasalar, sen Firavundan ders al ha diýipdir. Son insanyň ulukon bir aklynyň gurrüňi Luqman Hekim ýaly adamda näme diýär? Adab azka amuhti. Näme diýipdir? Az bi adaban diýipdir. Edep bu alym kimden aldyň? Alymsyz bi edep adamlardan aldym. Helak bolup dargap, hiç puç bolan insanlardan ders aldym. Biz de şolardan ders almaly. Biz de elbette şolardan ders almaly. İnşallah işte dersin içine gireriz. Hulasa Hazreti Hatip aýdypdyr, senden önçak bir padşah geçdi haştada diýipdir. Ve sen şolardan ders al, başga senden ders almasın diýipdir. Üçüncü jogaby Hatibin. Nad'uka ila dinil İslam el-kafi bihi Allahu Teala faqad ma siwahu. Ey Muqawqis, biz seni Allah'ın dinine, İslam dinine çağırýas. İslam dinine girsen başka dinin yazın yok bolar diýipdir. Yani kamilleştirilen, kamil ve mükemmel olan dinin içine girersin diýipdir. İnne hâzen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem da'an nâse. Şi Muhammed Peygamber insanları Allah'a çağırdı. Obası düşman boldy. Yahudiler düşman boldy. Bir meşi Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam'a yakirrak adamlar Mesihiler boldy. Ey Muqawqis, meger siz Yahudilere aýtmaýaňyzmy, gelin Mesihi bolun diýmeýäňizmi? Diýäsipdir. We biz de şonaý diýäs, ey Mesihiler gelin musulman bolun diýip diýäsipdir. Ey Muqawqis, meger Tewratda Musa peýgamber aýtmardymy, menden soňram İsa peýgamber geljek diýip aýdardy diýipdir. Meger İsa peýgamber aýtmadymy, menden soňram Ahmet Muhammed geljek diýip aýdardy diýipdir. Şol peýgamber daşy diýipdir. Ey Muqawqis, bilýänmi diýipdir, her zamanna peýgamber dörese, şol adamlar şoň ummatydyr, we şoň wezifesidir ýygyny düşmek, we anta mimmen adraka hâzan nebiyye. Ey Muqawqis, ahir zaman peýgamberiň ikimiz de şoň zamanyna ha diýipdir. Wezifemiz we musulman bolmaly diýipdir. Muqawqis kepläpdir. Anta hakimun jaa min indi hakimin. Sen beter bir hekim adam, belli bir akıllı, ılımlı adamın yanından gelýän bolmaly diýipdir. Anta hakimun jaa min indi hakimin. Sen bir beter hakim, ılımlı, hikmetli kepleýän diýipdir. Sen bir hekim bolan alim adamın yanından gelýän bolmalysan diýipdir. Ve inni qad nazartu fi amri hada an-nabiy fawajadtuhu la ya'muru bimazhudin fihi. Men meni kan tahqiqat gördüm aýdýan kepleňde bir peýgamber bir direk zat bilen buyurmayan bolmaly, gowzat bilen buyurýan bolmaly. We her zatdan nähi etse barmaň diýse, şo zatyň zereri bolan soň barmaň diýän bolmaly. Men meni ýöne Araplaň garyp milletiň içinden çykar diýmeýädim diýipdir. Şamdan, Filistin tarapdan çykarmy qadiyädim diýipdir.
Görsem sizin Medine, Mekke-i Mukarreme, Araplan heyure garip milletin içinden çıkıptır deyiptir. Wal qibit la tutawi'uni fi ittibahi. Men musulman bolanım bilen bilýän deyipdir, kawmym men ýerime düşjek däl deyipdir. Ondan çüreyim, men häzir pikir etip göreýin deyipdir, özüm musulman boljak däl deyipdir. Nauzu billah. Wa ana azunnu bi mulki. Padşahlygym elden beresim gelmeýär deyipdir. Ýöne bir nama ýiberjek deyipdir. Aham Muqawqis da nama ýazypdyr. Bismillahirrahmanirrahim. لمحمد بن عبد الله من المقوقس عظيم القبطي سلام عليك أما بعد فقد قرأت كتابك وفهمت ما ذكرت فيه وما تدعو إليه وقد علمت أن نبيا بقي وكنت أظن أن يخرج بالشام وقد أكرمت رسولك وبعثت إليك بجاريتين لهما مكان في القبط عظيم وأهديت إليك بغلة لتركبها والسلام عليك. Allah'ın adı bile padşahlığın içine en hormatlı keplek musulman bolmadık Muqawqis'ta, Misr'in padşahı. Muhammed ibn Abdullah'a aleyhissalatu vesselam Muqawqis'tan. Selamu aleyke. Sen namağını okuydum, näme diýjek bolýanyny düşündim we bildim. Men bilýärdim bir peýgamber çykjagyny, ýöne sizin ýurduňyzdan çykar diýmeýärdim. Häzirçe sen iýberen adamyň hewre silandyryn. O şoň ýanyndan 2 däne qarnak, 2 gyýl oglan Misirde hewr abryly şerif ýerden iýberendirin. Biri Hazreti Enemiz Maria, o bir şoň aýallygyny Şirin. Hewr ýöne kimdigi belli däl 2 gyýl iýberema. Misirde hewr hormatly abryly ýerden 2 gyýl iýberdim. O saňa ur ak qatyrda iýberdim. Şonu minten gaw boljak. Wassalamu aleyk diýipdir. Hulasa Hazreti Hatip bir neçe ýanyňky ýoldaşlary bilen Muqawqis'in iýberen adamlary bilen Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem mübarek huzuryna gelip Hazreti Hatip bolan ýagdaýlary aýdýar. Peýgamberimiz aýdýar: "Zannal habisu bi mulki we la baqa li mulki." Nejis adam padşahlygyny elden bermejek bolup kafir bolup dünýeden geçjek. Padşahlygynyň da dewamy ýok, özünden soňra basymlykda İslamiýetde bar ýakşatak diýipdir. Peýgamberimizden şu namadan 13-14 ýyl soňra Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın hilafet wagtynda Misir İslamyň perçemine tegini giyirýärdi. Emma ol 2 qırnak 2 qyýdyn gördüňi. Qala lahuma Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem Peýgamberimiz ikisine aýdypdyr. Bir neçe dinin gürrüňlerini düşündirip siz musulman bolun diýipdir. Enemiz Maria basymlykdan eşhedü en la ilaha illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diýipdir. Am Rasulullah sallallahu aleyhi we selleme şonu intihab edip bitin musulmanlyň enesi bolýar we peýgamberimiz şol Maria enemizden İbrahimjan nipdir ogully bolýar. We o birinna bir neçe sagat soňra musulman bolýar. Şirin ýan aýallygyny. Onda sahabalaryň birine berýär Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem. Inha Misrin padşahla hemme bilýän nipde emma mülkümden çıkıp biljek däl, padşahlygyndan çıkıp biljek däl nipde bir de ol Heraklius Urupan padşahy ýaly jogap berip berdi. Birimi edip raýat etdi emma musulman bolmady. Ola Nejaşi geçen hefte geçti. Afrikan padşahy, mustaqil padşahy. O da padşah bir de padşah. Nejaşi de padşah, Muqawqis de padşah. Emma ol tahtından etek düşüp Resulullah'ın namatyny yüzüne çekip yerde oturup musulman boldy. Näme derece tapdy? 7 gat asmany uçdy. Bimen padşahlygyny ellemek biljek dälip kafir bolup geçdi. Näme boldy? Zelil boldy. Mahdum ol sözlügün sen her baaptan bu dünýä tutturmak çüýrükdir düýpden ne mahdum bolýan. Her kim biliň ders almaly atmy. Bu dünýä tutturmak çüýrükdir düýpden. Bir dağa çyrmaşyp barýakan, bir defa çyrmaşyp barýakan, dağdan ýokary çykyp barýakan, bir tiken, bir ot eliňe ýylsa gowul ýa-da şondan ýapyşyp çykmaga, şonu otdan tutanda, tikenden ýapşaňda, tikeniň düýbi derru qof gaýsan ajra bolýa, seni aldyrat ýa titret ýa. Mahdumul işan şoňa misal edip aýdypdyr. Dünýä tutup dünýä dayanma diýipdir. Düýbi çüýrükdir diýipdir. Şeýle ýapşsaň basym eliňe ofurlyk gaýdar diýipdir. Qaym kokly zat däldir muňa dayanar ýalypdyr. Bir qaym kokly ýannak ýaly ot bolýar, ýapşaňda ýapşan ýaly bolýaňda,
Mahdumulişan ikimizin gözümüzde kökülüp tasvire çekip aydıptır. Bu dünya tutturmaz çüyrüktür deyiptin. Öyle deyip çüyrüktür deyiptir. Yapışsan ofurlik qaydar deyiptir. Seni aldıradar, qayadan açırar, defiden açırar, dağdan açırar. Helak bolarsın deyiptir. Eğer insan özünün avadallığına dayansa helak bolar. Özünün medrekine dayansa helak bolar. Özünün malına dayansa helak bolar. Özünün bilimine dayansa, döwrüne, doğan qarındaşına dayansa helak bolar. Özünün imanına dayansa dünya ahirete avat bulur. Yine görünüp duran olakan gördümler. Eğer huşmendi be ma'na garay, kim ma'na be manat ne suret zecay. Hazreti Sa'di aydiye. Eğer huşmendi be ma'na garay, akıl huşun mam hava, savodun mam beter ba savadadım, bilimin mam beter, asri ilim, asri kompüter, asri faza oluptur, asri teknoloji oluptur, beter qawi. Eğer huşmendi be ma'na garay, imanına qaim bol. Kim ma'na be manat ne suret zecay. Surat, avadallık, medrep, mansab, jah, maqam, pul, qaliyan neldir. Gühürdep ya mal mülkün gider ya özün gidersin. Ama iman dünyanda yoldaştır, qabrında yoldaştır, kıyamadında yoldaştır, cennette de yoldaştır. Başka da yoldaş olup bilýärmi? Hiç bolamaz. Eğer huşmendi be ma'na garay, ki ma'na be manat ne suret zecay. Bir 2-3 daqiqa yeni bir ders aydyl tamamı değil. 2-3 daqiqa ders yürüyten cavan dostlardan çireyim. Ey cavan dost, ey Türkmen dost. Hazreti Hatip peygamber mi? Yok, peygamber değil. Bir Müslüman, bir ümmeti İslami, ümmeti Muhammed'in biri. Muhammed peygamber aleyhissalatu vesselam ayağı bilen piyada Mesre varıp Mukavkis'e name verttirmi? Bir hakikat görürler şila. Yok. Resulullah'dan Medine'ye Münevvere demiştir. Sahabasının birinin iyi vertir. O da zahmet çekip dağ dere deryaları geçirip barıptır. Yani dine ve Resulullah'a kömekçimiştik. İkimiz ne iş ediyaz? İkimiz de gayrat edeyle bir hemen. On gidip Mukavkis'in önüne ol padişahı ol kiplavati. Hatip yıkıcıydı. Arkası Allah. Arkada Allah Teala. Edip cevap vertir şunu öde. Ey Mukavkis. Ders al önkülör denip un basıp dur şunu öde. Hak gurrun diyanın haybatı vardır. Peygamberime de ediptir. Kulil hakka ve in kâne murran keda fil mişkat. Hak kep ağzıda olsa ayt deyiptir. Bağdardamın, tükennemın, danışkandamın, frutkadamın, utubussamın, okuyup veren yerindemın, ya bir başka işindemin. Ya iskadı duğmu, ya her bir yerde. Namazın mı? Qaimdir. Edebin mi? Qaimdir. Hicabın mı? Qaimdir. Bir neferden süreyim, ya bir tanış, ya biliş, öhöyler deyip dağda imanını iyi kaptala koymak katı bir havrayçılıktır. Öhöylecek bolsan, sen onu öhöylemeli. Yönü öhöylemeye yan geçti vururun. Müslüman, pasık adamı öhöylemene icazası yok. Pasık adam necire Müslümanı öhöyleyecek bolya, utandıracak bolya. İmanımıza qaim olaydı. Dinimize arka olaydı. Hatip peygamber değil. Barıp Mısır'a gidip Resulullah kömekçi olup da peygamberimiz Medine'de qalıyor. Ama o kömekçinin huvedde. Necire kömekçi olaydı. Haram ekber. Hudaýyň qaharını getirýän zady saw kenara. Zın qatıdın. Utarsın. Aňyra okla. Kudretin madır. Ular şondan soňra ekber bilmersin. Jowan wagtynda kudretin madır. Zınt de bilersin, ekber de bilersin. Qalbyňa Qur'an okla bilersin. Ulardan soňra bolmasy qiyindir ya bolmaz. Qadanmam al. Edebinmam qaimdir. İçeriň edebine qaim bol. Oğluň şoňa terbiyet berşi ýagdaýlary. Özüňde mescide gatnaýanmy? Güler ýüzlü bol. Qur'ana gatnaýanmy? Güler ýüzlü bol. İçeriňde de düşündir. Ähli dünýä adama dünýäň adamsyna düşündir. Dine gatnaýan adam äfsürde bolmaýanligini. Äfsürde adam dünýäň adamsyny düşündirin. Muhammed peygamber din adamsy. Mıdam güler ýüzlümişdik. Mescide gatnap beren, Qur'ana gatnap beren, ya din klaslarına, sirat, tefsir klaslara gatnayan adam tutuğa aqim bula. Bula hoş qaqim diýdirmäýin. Güler ýüz bilen, mehabbet bilen, hoş ahlak bilen dünya adamsyny düşündirýin ki äfsürde ýykylyp batan qursatyp aram baxşyny qurslaň daruhanaň içinden gözleýän din adamsy däl, dünya ähligini düşündirýin.
Bir adam Kur'an okuyup, mescide gatnap, din ve Muhammed Resulullah diyen adam mıdam yürek şat ve nişat dadığını düşündüreylin. Özümden ahlakımız bilen, gülür yüzümüz bilen, füyüzü kefimiz bilen, şuna diyeli dini arka olmak, şuna diyeli dini kömekçi olmak, şuna diyeli Muhammed Peygamber'e kömekçi olmak ve dini kömek etip veren adamlara dilin menen Allah kuvvet ver, malın menen Allah kuvvet ver. Nüfuzun menen Allah kuvvet ver. Gülür yüzün menen Allah kuvvet ver. Barıp ders alıp da Allah kuvvet ver. Kur'an-ı Kerim'in menen ulûm-u dini öğrenmek bilen. İnşallah hak Hudaý Taala'ň we hak Peygamber'in we ak yol dini İslam'ın aýdýan akçy gurjunlarynyň Allah Taala iman, abruy, şerafatdan ayırmasın inşallah. Hudaý Taala galplaňyzy we öýleňizi nur imandan dolu etsin inşallah. İlgun vatanımıza dua eder, ötüllemide de dua edip ruhlarını şad eder. Bir alham üç kul huvallahu okuyuverin. Hüseyin Canahun müezzinimiz ilahi amin. Kan marizimiz va dip dua edip dirle ihlas bilen dua et ilahi amin kabullar inşallah. İçerilerde mehabbet, ağzı verilik bolsun. İlahi amin. Kalplarda iman yalfıllasın. Dine kömekçi ve arka olsun. İlahi amin. Kabullar inşallah. Amin ya ilahel alemin. Amin ya mucib. İlahi amin. İlahi amin. Rahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah. Barakallah. Dostluğunuzu da yadınızdan çıkarmayın. Selam.